Dostlar, hoş geldinizler. Bugün sizlerle birge däme öte keremet pişenya dayndaymiz. Barlyk kosatyn kospany opisiýaga жазып kaldyramyn. Süzbege kant, jumurtkanyň sarysy, şym tuz, sary maýonezdi kosup blendermen ötküzip alamyz. Onun men kopsutkyşymyzdy aralaşdyryp nanymyzdy ýylap alamyz. Nanymyz kolga jabyspaýtyn jumsak bolugy gerek. Nandy bir galypda jaýyp alamyz. Domalak formamyz bilen kesip alamyz. Domalaktарды birinin üstüne birini däl осы videodagyday jynap dörtewin oraýymyz bir-birine biriktirip däl ortasынан kesip alamyz. Sonda osynday rozak bolup çygady. Dostlar, video sizlerge onansa like basyp tirkelip, goňraw batmasyny basyp goýuňuzlar. Pergament kagazyna koyup, duhovkada 180 gradusda 20-25 minutda pişirip alamyz. Öte dämde, jumsak bolup çygadyr, jasap görüňizler.